Esselamu aleyküm hormatly adamlar, mehriban kardeşler. Bähtiş rahatly gepleşimiziň jemleýiş tapgaryna bitirin hemme jaňdy hoş gördük. Bizim diýarim hormatly adamlar, mehriban kardeşler, dostlar, talip deňdoşlar, gahma qadamy saýtynda her bir günümüz bagtyar pursatlara, ýatdan çykmajak pursatlara betenýär. Ilki bilen şu teýär günlerine, uly şatlyk şoğunyna ýurdumyzyň çar günjegine belenilýän şu bayram bilen elbetde gahman arkadağymyzy, hormatly iýleşlerimizi, bagtyar halkymyzy tüýsürekden mählut duýar. Goý täze 2020-nji ýyl edil 2019-njy Türkmenistan ruwaşynyň watan ýyly ýaly köp üstünlükleri, ýatdan çykmajak pursatlary, şan wakalary ýurdumyzyň taryhyny altyn harflary ýazajak, ýatdan çykmajak pursatlary betenmeň tüýsürek ardy bolýar. Siziň her biriňiz bolsa, maşgalaňyz abadançylyk dörejiliginize täze üstünlüklerin ýar bolmagyny tüýsürekden ardylap, Türkmenistanyň Mawtumly adynaky ýaşyl guramatynyň merkezi geňeşiniň Türkmen umaty elimi hemde gözel paýtagtymyzyň görküne görk goşýan Hanit restoran tarapyndan ýaýylyma ködürilenýän hormatly prezidentimiziň giňden çäkde döredip berýän şertlerine esaslanıp Türkmen umaty elimine siz tomaşa edýäňiz. Sabartylyk bilen garaşan bähtiş rahat getbeşimiziň ikinji mewsumynyň jemleýiş tapgary siziň bilen. Mehriban tomaşaçylarym, elbetde bir de ýalňyş meňzemek 5 aýyň dowamyny tomaşa edýänler, elbetde biziň kardeşlerimiz we dostlarymyz we elbetde ýurdumyzyň çar günjegininden 0504 gyýte telefon belegimizde SMS habarnamalary ýollap ýakyndan tomaşa edýän iýleşmemiz we her birine sag bolsun aýdýar. Siziň her bir urdan SMS-leriniz biz üçin diýen ýakymly, täsirli pursatlara beslenýän her biri üçin sag bolsun aýdýar. Elbetde şu getbeşiňizem şol ýaly jemleýiş tapgarym şol ýaly derejede geçirilmegi siziň ýakyndan gollaw bermegi hasyna biziň mehriban tomaşaçylarymyza sag bolsun aýdýar. Hiç wagt unutamamak sebäbi medeniyet we sanat işgärläriniň üstünlükleri siziň ýakyndan gollaw bermeginden elbetde her bir sanat işgär sahna çykanda ýakyndan gollawundan şolaň el şarpışmalaryndan ruhlyda talya edir şu wagt men ruhlyda aşmaýaly sebäbi mehmannamyz el şarpşak diýerler. Ine de biziň jemleýici tapgarymyz. Şoň üçin kän bir hünürimiz ok sebädiňe täzir bayramçylygy, şatlanýar, tomaşa edýär, täzir bozagynda diňe ýaş arzular eder, hemme adam bolar, aýdym sazam bolar, meşhur Türkmen umaty elimiň sazyna toparlarymyz elbetde iň esasam jemleýiş tapgara gatnaşma, huk gazanan biziň meşhur ýyldızlanma medeniyet we sanat işgärleri sahnamyzda kimlerke belki 5 aýyň dowamyny ýekejik edilen bähtiş rahat getbeşimiziň şenbe güni tomaşa etmänligiňiz bar bolsa elbetde bilersiňiz kimler olar. Gelin ondan sorulun saga diýilýär, şoň üçin şeýle başlaýly. Ulu hormatly tanıştyrýar, ýurdumyzyň meşhur saganylymyz, ýüzleri nurly, Seyran ýüzüňi açaýar, tanıştyrjak bolup durdy. Tanış bolýar, Seyran Anaçary hemde Atajan Eýubow. Ikinci topar kimler? Olaram elbetde gahman qadamyň saýtyna halipa şähertlik ýolun alyp barýan Zekini Aýdym şeýmez. Şol wagtyň özünde men dostum, kardeşim Türkmen umaty elimine ençeme gepleşikler alyp barýan meşhur Aýdym şeýmez. Rüstem Haliýew, meşhur alyp barjymyz Muhammed Oraz Sehedow. Üçüncü topar kimler? Men pikirimçe şu bähtişik toparlamada esasy bidig berýän topar. Sebäbi genallardan düzelen topar olar. Ýurdumyzyň parlak geldi. Soň Türkmenistanyň atgalan artisti, hormatly adamy nasip bolan meşhur Aýdym şeýmez Züleyha Kakaýewa. Hemde tanış bolýar meşhur şahyrymyz, elbetde kardeşimiz Gülşen Hanyba. Döwrüň topar kimlerke? Olar tanamaýanym ýok, şu döwrüň topar agzyma her kim ýylygyr ýalar sebäbi olara dogun diýseňem bolýar, dost diýseňem bolýar, kardeş diýseňem bolýar, bähtiş diýseňem bolýar, bahtiş diýseňem barmam gutardy bolmasa sanardım bu elimde planşet bar. Kimler olar? Meşhur dogun ýaly dostlar. Siziň elbetde söýüp dinleýän aýdymçylaryňyz Söhbet Kasimow, Ahmet Atajanow. Baýbo. Mahabatym ýerine düşseýle ýerlerine turup salam berýär. Ilki bilen 4 toparam biziň hemmämize ýakyn tanyş her bir üstünlük ardy bolýar. Indi jemleýici iň soňky tapgarymyz nähili bolar? Görüşmek ýaly biziň ýürüýte sowgadymyz Türkmen umaty elimi tarapyndan hemde Hanit restoran tarapyndan şeýle bir ýadygary sowgady. Bilemek şeýle gutujuga ýapfam bolýar buny.
yapsaňam bolýa, şey öýüňize goýsaňyz da bolýa. Bizek esasan bir ýatdan çykmajak pursatları siziň öýüňizi belirlemek üçin berdik. Häzir 4 san topar, 8 sany medeni gotunup işgäri birim ýeňeji. Ýeňejimizem ine şu şeyde ya odan başardığımızdan belirlep bildik. Özümüz gitmişimiz restoranı Ural'ın Atamurat bilen saýladyk. Şu ýerde boşluk görýäňiz. Ine şu ýerde näme bolýar? Şu ýerde ýeňejiň ady bolýar. Ýeňejiň adym bir tek san atlar we ýürütür, nişanjyk ba. Haçan kimetip bola gitmişimizin ahyrına da gözüňiziň aryndan şu nişany tutak gelmez we şu sowgady gowşurar. Mundan başga da şu gepleşigimizde ýakynan ýardym edýän, himayetkar bolýan Türkmenistanyň Matumlar adyna ýaşy guramatynyň merkezi geňeşiň adyndan hem gymmat bahary sowgatlar diýseň öýlerimizi berejek biziň ýurdumyzda öňürleýän türkmen il harlary size sowgat berler. Nägili Tülefar, esasanam elette aýdym saatlaryňyz millilik bilen diňe bar ýurdumyzda däl eýsende dünýä sahnalaryna çykyş edýän hormat prezidentimiň saýtyna sowgatlar gowdura bolýar-da sowgatlar. Sowgat diýilse bir gelýän mäme diýil gıranmaz duýman galýar näme üçindir. Bir daha sorag beresim gelýär. Aslynda şu utulman halaýan bamka. Ha, bamka. Utulýan halaýan bagat eliň alyrsyn. Bayramhan. Halamasa da oturmalı bolar. Halymda oturmagy, şolaryň başdan ony alsy şeýle bolar. Şeyle diyara. Ya, o beýatlasyň şertem şeýle. Onda näme? Ýürütüm, ýigderlikde biz taýladyk. Ýani nägili şu sahnamyzda, biziň zarymyzda, öň bätçirat getbeşimizde gatnaşan, birinji we ikinji mevsim gatnaşan mehmanlarymyz bar. Ini nägili bolýar? Ýürütüm ýigderlikde taýladyk. Ýigderlikde bolsa, Gotan qowum qawadam geldim. Häzir sahnamyzdan 2 san toparlary çykýar. 2 toparym siz tanýan, hemme oturum mehmanlarymy tanýaňam. Onu sahnamyza çağıralymy? İlkinji bäsleşik toparlary wagt saklamak. Onda ilki bilen. Elbetde her bir aýdymçy ruhly detalya, ýa aýtdyk, öz muşdoklaryna şol wagt modeline şo ruhly paýlamak üçin hökümet surutda şygy gerek şahylamy bar. Bilişmek ýary o wada taşnaty getbeşigimizde ençeme sorulary taýnayan ýigidimiz her ady agdal ýa, ýöne ýaýlymda kim ka Kerim Halif diýeniň bagy hana Kerim Halifin goýup otur. Hana Kerim Halif şahylymyz. Ýürütü Gülşürün hanymany gollamak üçin gelipdir. Öz kardeşiňiz, galamdaşyňyz. Ondan ilki bilen elbetde şah birden goşgudan, şygyrdan soň sağ düzmeli ýöne şoňça ilki bilen şo sazyna ýigitlemez çağıra aýlydyk. Olam sahnamyzy hormat bilen çağırýar. Töleme. Kimlerke? Elbetde meşhur sazynar ýigitlenmez. Seyran ana Çarif, Atajan Eyüp hormat bilen sahnamyza çağırýar. Görüşmek ýaly meşhur wekilin sazyna ýitleme sahnamyzy. Inni görür bilen kimler bäsleşerkä? Meşhur sazyna ýitleme diýalyk, meşhur aýdymçylardan gerek. Olaň ikisem aýdymçy bolsa ýa-da anyk mukadiyat. Töhfet Qasymow, Ahmet Atajan sahnamyza garşyladyk. Atajan, Ferhan, o taýlykka geldiňiz, näme de bolsa jemgyýet tapyr da. Torgun ýa-da öyle. Torgun ýa-da. Näme torgun ýa? Adam Ferhan torgun ýa. Adam Ferhan torgun. Bol ýa. Aha. Biz tolgunlar ýaz. Ha, torgunlar. Şoň üçin torgun ýanyrlar ha, bular. Bol ýa. Onda ýetden ilki bilen ýene bir ýogram teatryň mutlu bolsun, düşmeli bolsun, düşünmekli bolsun, işiňizde durmuş üçin ardy bolýar. İlki bilen mümkin bolsa teadil arzular. Ondan soň bäsleşe başlaýar. Täzirleme gutly düşünler sgarly bolsun. Hormatly arkadaşymyzdan täzir bilen tüýsüregimden gutluýan berk jan saglyk arzu edýän. Köp sağlam arzularına fatır bolsun. Başla. Ben bursatdan peýdalan ähli watandaşlarymyzy Kahraman Mehriban arkadaşymyň täzir bayram bilen tüýsüregden gutlaýan bäsleşlerimize de üstünlik arzu edýän şowly ýetgeşik gepleşik bolar diýip umyt edýän. Elbetde bolar. Berekellah. Bizi näme açyk atajan sebäbi ýa öňgörünüňiz bar bolsa,
3 kere iyiliğine gepleşmede gatnaşdy. Gatnaşanna sen näme bäýtäş gepleşim utulup gaýtdyň diýip öýlerini salmadyr atajany. Şoň şiş we täze gurup gör ýürükde. Ýürükde ýaly. Indi hani tolgunlar ýa-da ardylaňyz formatyna başlandy. Ine şu taýda şu gepleşige bir näçe öňkü sanlaryna gatnaşan bähtäşler otýar. Şu bize sin edip otýarlar. Hemmäňiň täzeliňiz gutly bolsun, hormatly arkadamyň jan sag bolsun. Şunýalyk bir ajaýyp gepleşikleri bir teleýaýlym üstü bilen halkymyza ýetirmege uly mümkinçilikler döret berýär. Hormatly arkadamyň jan sag bolsun, başy dik bolsun, il ýurt tähwit alyp barýan işlerini de elmydama rowaşlar arzu edýän. Şuňky sanymyza gatnaşan bähtäşlerimizde de uly üstünlikler arzu edýän. Ahmet köp sag bol, söhbet başlandy. O menem Ahriman arkadamyz, ähli türkmen halkymyzy täze 2020-nji ýyldan tüýsüremden gutlaýan o her biriňize ojaňyza agdy berlik, jebislik arzu edýän ýurdumyz elmydama parahat bolsun. Ahriman arkadamyz saýasynda her bir günümiz toýa, bayrama beslensin. Täzelik gutly bolsun şeýle-de ine hemme gatnaşan işdeşlerimiz, kärdeşlerimiz, aýdymçylar, sunuga diýişärleri her biriňize üstünlük arzu edýän. Köp sag bol. Köp sag bolun. Ardylaňyz hasyl bolsun. Ine hormatly mehmanlar, mehriban tomaşaçylar nähili bolýar? Häzir goşma diýary iki topar bäsleşýär. Yeňincimiz kim bolsa-da, elik iki toparyň yeňincisi bilen bäsleşýär. Yeňinci bolan toparlar olsa ýekece şertde hemme zady şuň kepleşmeden jemler. Ondan näme? İlki bilen birinci şertimiz. Şekilli sowal, hemmäňiziň tanıyan sowal şertiniz nähili? Täze bayramçylygy dowam edip dur, hormat prezidentimiz haýatyndan şahat şoğury besenýär. Ýürüte bir näçe körpeje barlyklary studiýamyza çağıryp bir näçe sowallary berdik. Elbetde internet sahypalaryna girip gördüňiz, ýürüte barlary göre çağajyk körpe çağajyk. Ula adama 450 tan soragy günüň dowamyny berýär. Şu esasında da bizim çağlara şu berýän sowallaryny özlerine berip gördük. Nähili jogap berdik, şonu biljek bolmaly. Nähili bolýan? Häzir ekamada ýürüte gepleşme rejissöri Uram Murat häzir belli bir çağan şu çağa beren sowalymy görkezýär. Saklar, näme diýip jogap berdik ha? Şonu biljek bolmaly. Kimi ortaýman? İki toprada değişti. Kim bilen düğme basýa jogap berer. Birinçi şertimiz şekil sowal. Iň esasy başdan gün aýdýan täzir bayramçylygy Aýyz baba sogat paýlama goýuran bolsa bizim şu Aýyz babaň diýip ýüretdik. Hiç hili utuk alınmaya. Bunki gepleşikde. Hiç hili utuk alamzok. Din utuk paýlýar. Her bilen jogaňyza din utuk berýär. Kimin köp utuk bolsa şertlemizin sowamyny Bilmeseňem utuk aýyrlanok. aýrlanok. Ona nähmäýleşler iri tomaşaçylar, hormatly mehmanlar. Başlaýas. Jemleýiş tapgyrmyzda kim ýeňici bolarka? Goýdaky bir näçe saat dowamyny onu biler, onuň üçin bilmek üçin hem türkmen wagtynda aşlaşmalar täze gutlaýar hemde bäsleşir. Gepleşimiň jemleýiş tapgyryna bäsleşýär aýdymçylar, taýdanlar. Birinçi şertimiz şekilli sowal siziň bilen. Onda näme taýlamasaňyz, birinçi sowal mümkin bolsa ekranymyzda başlandy. Arçaň renki gyşda nähili bolýar? Eýwa. Sowal nähili bolýar? Arçaň renki gyşda nähili bolýar? Ak bolýar. Anyk jogapmy? Ýok, Anyk jogap. Ak bolýar diýär. Jogap dogrymy ka? Yok diýerdir şuna. Durgda jogap dogrymy ka bileliň? Ben basyp goýýar. Arçaň renki gyşda nähili bolýar? Ey atajan. Geçtin dämi? Bilemok musun? Indi bilip Soğuk koy. bolýar. Indi siz bilen bäsleşýär. Ikinci sowalymyz. Aýyz baba, nerden gelýär? Bilýärmi? Aýyz baba, nerden gelýär? Bilýärmi? Daşdan niye anlayamadyjam? Ya da. O bilýän. Nerden gelýär? Öýden gelýär. Aýyz baba öýden gelýär. Aýyz baba, öýden gelýär. Öýünden ya öýden. Bolýar, öýden. Bilmese biz aýdyp öýden. bilýäsmi? Ha? Geçýärmi? Geçýär. Öýden gelýär diýär. Bolýar, tomuş edýär. Nerden gelýär aýyz baba? İşten mi karaya? Öýden gelýär. Başlandy. Aýyz baba, nerden gelýär? Bilýärmi? Ben näme diýdim? Ya dağdan diýdim ben sana. Dağdan gelýän eken aýyz baba. O ýok ona bassa da. Näme bastı? Bilýärmi? Bilýän eken. Ben dağdan niýer diýdim o basyp etmedik de. Bolýar, dowam edýär. Indi sowalymyz başlandy. Biljek ýokmy ka hiç kim? Aýyz babada nähili sowdalma goýarýarmy? Oýunjak mı, süýjük kökü? Oyuncak. Näme oýunjak?
Oyuncak tapağı yok umuman oyuncak. Ayaz baba oyuncak soğutur alma goworya. Ayaz babadan. Ayaz baba oyuncak diye. Bolya cevap doğru mu ka? Görýäs. Süýüç köýke. Ayaz babadan näki soğutur alma goworya mı? Oyuncak mı süýüç kökü? Süýüç kökü. Kökü. Eli torpara geçýär. Hormat bilen başlyny. Täbirli iň owadan bilen agaçyň ady. Arçyny çınar. Täbirli iň owadan bilen agaçyň ady. Çınar diýenler la. Çınar mı? Arçaň nämedin bilen on ta oça. Çınar diye. Olar goşulmasyn. O koşulmany ýetler, hormat mehmany koşulmany. Çınar diýwarlyk, jogap çınar. Dogry mu ka? Täbirli iň owadan bilen agaçyň ady. Arçyny çınar. Çınar. Berekeler. Ahir bir top getdi. Inni siz bilen dowam edýär. Hormat bilen başlyny. Inni seni Ayaz babaň telefon belgisi bar. Seni Ayaz babaň telefon belgisi barmy? Barmy? Ba. Seni barmy? Men yok onda ba. Yok. Bolya. Ananna barmy? Görelim. Ba diye. Ay şunda yok. Inni seni Ayaz babaň telefon belgisi bar. Birden uçağa azık Ayaz baba giyecek alıp getir. Ayaz baba nerede sen hemmet üçte getir soğudum getir dedi ya. Devam ediyor fiyatlar başını. Teoriyle Ayaz baba gelenine neye gelse o tayinledin. Aydın mı, tans mı, koşku mu? Koşku. Yok. Koşku. Yüzün kan seyretmedim. Yüzün görmedin mi? Koşku aytsaga meydan yok diýen bir. Yok hoş ha. Aýdy ya ça. Sana emek edip dur aydım çöy diyen. Öyle kan pikirlenmeli. Mene koşku diýen ha. Yok. Akla emek koşulmalı değil. Koşulmalı değil. Çağa. Ulan edin hormatly toluşsunlar. Kim mehmanlar, kim jogap aýtsa, olar dogry bolup çykaýsa uçuğunu bermez. Tans ha. Tans diýeli. Tansiyasmy? Evet, Men şu tansiyasmy gerek gowy. anan ýana. Ondan ya. Tansiyip jogap berdi. Tomaşa diýär. Aydım diýeli. Teoriyle Ayaz baba gelende näme gelse o taýinledin. Aydın mı, tans mı, koşku mu? Koşku. Aýtdym ha koşku diýip. Bilýärmi näme üçin? He koşku söýdi. Iň soňunda aýtdy da. Ha. Dowam edýär. Ýigitler başyna siz gerekli geçdi. Şonçy o tarafa geçýän. Hormat bilen. Ahmet bulaşdyrýan aýdy. Toba, diňem taýdan ýigitlerime jogap berýär başyna. Teoriyle iň owadan edilýän agaçyň ady näme? Ana sizem biljek boruň da beýle. Buna ýene jogapsyz. Teoriyle iň owadan edilýän agaçyň ady näme? Aýaň ullokanza. Arça diýerine. Arça diýär. Arça diýäs. Hani kolpacygymyn näme diýip jogap berdik ha başyna? Ullukan bağı diýerdi. Teoriyle iň owadan edilýän agaçyň ady näme? Yaprak. Yaprak diýerek. Nereden mi? O bay. Yaprak ağaç ekene. Bile okudunuz mu? Kim yaprak deyip cevap verdi? Gülerdi. Onu devam edin. Yiğitler sizden başına inlikli var mı? Ayaz babadan nekil soğut alarsın? Tüycü kökü mü, oyuncak mı? Ne bu sağam fikir ne erke? Ya ulrak da. Evet. Oyuncak diýer. Oyuncak diyor ara. Bol ya. Ýöňe düşýän wala sen bulaşdyrýan o da. Menem käwat dinläý. Ne diye? Oyuncak. Ha, şey diye. Bol ya. Oyuncak diye. Sani? Ay bu da süýüç köýke diýerler. Oyuncak deyip hayladığı ya. Ayaz babadan nekil soğut alarsın? Tüycü kökü mü, oyuncak mı? İkisinden. Yo siz ikisini Ya ullokanza ken bir. Yo bu sağın fikri. Ben Yok. ne mi diyeyim? iyidinem aýtdyrmaly. Kenne Ha ikisen mi diyen ben? Yok. Ha ikisen mi diýdim ben? şonu aýdyp onuň goýmaly keninde bir de. Joğan ama aytmam ben. Yo. Onu yaprağa ayırmalı. İkisen mi diýip? On men diýem oga. Diýen soňunda sen kesip aýyr. Täzeden goýaryň jogaby Ya ketdi. ol. Täzeden goýaryň. Ýakyn jogaby. Ayaz babadan nekil soğut alarsın? Tüycü kökü mü, oyuncak mı? İkisinden. İkisinden mi? Ha, dip yeni bir daha aýtjak Ya diýen ýa ol. Bolýa bir diýer. Devam edýär. Begende vermeli gene geçti. Gollalyň hani sağdanla ýetirmedi. Bozutuk alaň bozutuk. Ben size san köre Olmacak Başına. cevaplar aycar. Teoriyle Ayaz baba
Aydym taýladyň ýa-da goşgy. Hoş. Be. Ağzını açtı o sağa. Etti gördün mü? Ana size koğuyla kömök. Yalňyşdyrjak bunu. Şumary öpkeni gaýdym. Bolun Hoş bolun. diýäýärler. Goşgy diýär. Goşgy jogap dogrymy ka? Täbirli aýaz baba. Aydym taýladyň ýa-da goşgy. Aydan. Näme? Aydym diýär. Aydym diýär, aydym diýär. Ana ýetdi. Birinçi ýetini jemleni hormatly mehmanlar, hatamyň boýunça şekilli sowal şertimizde ikinci şerti geçemizde hatamyň 2-0 hasap bilen ikinci şertinde. Hay heyran sen ýüzüň aç. Awa, ýok. Men şonu sorajak bolýan. Tiram, nähili? Ýagdaý. Gulýarlar. Gulýar, bolýar dowam etbilýär. Tiram ýagdaý gulýar bolsa dowam etbilýär. Ikinci şertimiz. İkinci şertimiz bolsa sirli sowal şertimiz. Nähili bolýar sirli sowal? Öň tomuş edýänler bilýär, tomuş etmeýänler aýdýar. Şu planşetimizde ýürütip belli bir sözler bar. Meselem aýdary, bäsleşer, gepleşip aýdary. Häzir haýsam bolsa bir ne utuk alanlardan başlaýar hemişede. Aýtymçylyk demediň biri ortağa çykar, biri oturan ýerine galar. Ortağa çykan mehmanymyz şu sözü adyny agdaman, istenlik hereketler bilen, sözler bilen şu sözü düşünürjek bolmaly. Oturan mehmanam şu sözü düşünjek bolmaly. Umumy 3 minut wagt berýär, 3 minutyň içinde de 10 saat sözü biljek bolmaly. Yetişenem bolsa elbetde günü 2 utun alýar. 2 utun alýar. Siz taýynmy? Onu şertime düşünükli hormatly mehmanlar ikinci şertimiz. Bir üç aydym şeýit demeden başlaýar. Kim ortağa çykýar, kim sahnada oturan ýer? Ahmet çıktı. Ahmet çykýar. Onda näme? Ahmedi garşylaýar, ben Ahmedi garşylamak hak ikinci şertimiz. Sirli sowary el şarpışmalar bilen garşylaýar. Hoşuňa ýar hormatly mehmanlar, mehriban tomoşaçylarymyz. Ahmet taýynmy? Düşünürmäge isteýänmidi? Yo. Istmesene. Tilki de. Yo, adı tutmalar, Ya, adı adı. adamalar. Keyik. Gucuk pis. Tilki. İyi dağıtın yok, iyi dağıtın. Aýtma söz. Ay, buraya ver, din şu tüyde adamatan var. Stucu. O söz diýme de. Adım. Yerler. O söz diýme. Geç o geç. Böyle, geçti. Kanun. Velosipedçi. Adını adım Ahmet, adını adım. Yen bir adatan, gönü ayrıyat, utuk vermez. Ha. Adına var, adını adıma. Togoluk abi. Buraya ver, başka söz bilen diyeyim. Geç. Geçti. Yerlerim. Ay jara, bu söz İşte böyle. Geç. Karpuz. Onç. Ya adını adım. Alparcı. Renk tip bilyen. Arça. Renk tip bilyen. Yer. O Yaşıl. O yaşlı oğlum. Çerçeve. Göp. Aa. Doğru da borlu geç. Wagt tutan. Ya gider vakt haydi. Kırgın. Çay. Haydi. O. Kaynağı su. Aa. SMS. Uy, kayıt bilyas vakt haydi noktadan tak. Her ki bilmedik söylediğimiz. Adana adama. Yeni gece adatan koyun otur yani. Hälem diýdim. Adamı iyidir. Erkek deyip bolýar. Şunu hem gurulay bilýän. Karabat neymiş? Yar. Karabat. İne şu karabat. Köyle bu.
Wagt bolly, wagt bolly. Wagt bolly. Ay berekella, söhbet. Aydy bilýän ýüzüne, hay söze düşünmek kıyın. Kıyır. Köleganem mara. Köleganem şey yetiştirýän. Kölegan. Neme diýip? Ben şey öýüň durýanda şey bilen boldy da. Dawalaryny Köprüde gözläp berýän şey diýen de. Dawalaryny ýerine çöp bilýän. Ahmet geç, onu mihmanamı bir yere geçiriyor. Başla. Yine görüşmek üzere, hormatly mihman ikinci top hormat. Atacan iyi bu düşünür ya. Bolana taýynmasaňyz. Atacan taýynmasaňyz. Goýum zat. Bolya, birden goýun. Çeşme. Atacan. Aç. İň soň gerek duýdur. Bolan. İň Ýağış soň. bağ ne? Boldy dogry aýt. İň soň duýdur, hormatly mihman, iň soň duýdur. Ütük. Gurläp bilýän, şu söz aglamasaň bolýar. Talançak. Başga isleýän söz agla bilýän. Tanf. Vals. Ben goýar da. Nahar. Çemçe. Ayt, Atacan. Gör oturanda çalaja. Nahar kana. Yer. Gurku desem ayt. Yerlerim. Aydımsı. Aydım. Şahir. Ay gurläp bilýän şu söz ýaz ýa, dip arkayn diýip bilýän. Şahir. Şahir edýän zat diýip bilýän. Gurläp bilýän Atacan. Yadıcı. Şahir edýän zat diýip bilýän. Şu söz agla. Koşgu. Oh, billi. Tarık tüydük. Boldy, şunu ýene tutarduk. Berekela, tuweleme. Tuweleme. Yerine geçip Yine görüşmek üzere, hormatly mihmanlar, mehriban akardaşlar, tomoşaçylar. Heyran, käme kynlyk düşmedi diýene düşünmek. Sebäbi Atajan, öň buraya gatnadyňmy şu aktyor, şu saatlar oýunçy, birede çykyp gördüňmi teatrlarda, ýa sirkda. Ay özümçe şekilli zatlara kan höwet edýän. Son. Sessiz diňe şekilli düşündürmeli. Son sen sana kesin salýan. Gidip de berekela, mehriban mihmanlar şunun bilen ikinci şertmeden jemlenýär. Hemme zat görünüp durur mukadiýa, sebäbi iki toňumyzam kimler bolýar? Elbetde sazany ýitmez. Hatamyzam 2-2. Tuweleme. Indi üçüncü şertimiz, üçüncü şertde nähil bolar? Üçüncü şertimiz diňsal şertimiz. Hemmämiň bilýän şertimiz. Ýurdumyzda belli meşhur aýdymçylaryň aýdymlary 3 sany sesi şo bir bady 3 sany sesi bir wagt neştirýär. Indi bu gedek hökma düwme basma bolýaňyz. Diňsal şertimiz 3 sany aýdymy birden neştirýär. Kim mesele utup basýar? Her bilen dogry jogabymyzy da utup alýar. Hatamyzdan 2-2. Kim jemleýiji şertde gatnaşma hukuk kazanarka. Onu bilmek üçin hem 3-nji şertde tomoşa etmeli. Tomoşa edýär, bu şahatdan ýaz, tawardy garaşýar. Diňsal şertimiz siň bilen. Ondan hem hormat bilen barlap görýärmi? Berekella, tuweleme. Sağdan neyt hemmedem yer we yer. Onunla hormatly mihmana taýynmasaňyz, taýynmy? Şoň kepleşme rejissör 3 tane filmler ýazsa, şoň 3 tane filmlerlamadanma, Polat ba, Döwlet ba, Sapar ba gerekli filmler ýetir bermeli. Hormat bilen taýynmasaňyz, diňsal ýaz başly. Aha. Anna Ulum Muratdur diýip. Türkmenistanyň halk artisti Anly Muratdur diýip bir setimiz. Anyk jogap. Elbetde dogry. Elbetde ýitlemez öz haripalarynyň sağdanna ýitlerde olar bilmeden hökman bilýärmeli, dogry dämi? Ondan hem dowam edýäs, mümkin bolsa inneki ýene-de ýanky sesler başly. Aha. Durdu. Durdu diýäňde. Berekella, agyrdan o yeketek. Ne dogry jogap? Ýok, durdu aramyzda ýok. Durdu. Ýene begerip bilýän utuň aramda. Degeni berim. Dowam edýär, ýene diňsal ýaz başly. Ana Niyazi Cepparov. Türkmenistan at qanat Niyazi Cepparov. Anyk jogap. Anyk jogap şu. Söhbet ilmidama sen jogap berýärdiňki dogry. Berekella, ana Niyazi Cepparov. 3 tane resmenlik indi diňe bir galy. Hanana kiminki o ikinci utumuz başly. Diňsal ýaz.
Aha. Bu zenar maşgala. Boş bolmaly, tomra sulamak, kardeşler, boş. İştiren o. Yok gowa iştiren zenar maşgala sesini ýalyk bolum ben. Bu üçüncü sesde. Yani yanlış bolup bilýär. Cevap barmy? Onda basmaň da o. Yapmaň da onu. Men nasam. Eni bir gelek dinleýäs. Ondan cevap ýok bolsa, Gonç kömegi kalmaty. Uwanç kömek et. Yok, yeni bir dinleýär. İşten soň. Diň salyat başlyny. Mekan çağrıly. Berekeler, ne doğru cevap? Yok. Birazcık dinleýmen. Inni, düňasylarda. Inni, näme diýär, hyzmatyň ady näme de gepleşik. Uwanç kömek et. Inni. Kim düňmamaty şola jogap berýär. Üçüncü bilmeli sözümüz. Ýa-ni kim diýdik? Muratdur diýdik, anyny ýa-jep bar diýdik da. Şolong biriniň jigti. Meylis Muratdur. Meylis Muratdur diýip jogap dogry. He, lidim seyran. He, lidim men şonu. Ya işte. Yo, muwa Bana lidim. diýdi. Berekeler jogap dogry. Ona näme jogaplar başlyny? Yine görüşmek. Ona devam edýär. Yeni düşman keteme diýetler, çekeleşikli gidip dur, şertleme tedavi, cemiyet şert katlaşma hukuk kazanacak mehman kimlerken. Diň salyat başlyny. Aha. Yiğitler bastılar, cevap verme. Kim bastı? Cevap ver, kim bastı? Ben. Ha, cevap ver onu. Gülälek Gulmuradowa mı şoýdyň hadi? Bilmem o. Ana cevap mı? Şol bolmaly. Men senen birini aýt, menen birini aýt. Öyle Gülälek Gulmuradowa. Şoň familiýasy ýadyma düşür. Ady Gülälek. Menem Gowgur Hacımuradova diýji. Öyle, buraya Gulmuradova, hem de Gowhur Hacımuradova. Gowhur bilen aramızda bar, otur. Gowhur bar mı? Sizin bar mı arasında? Söylesin bilýän mi? Yok diýär. Gowhur Hacımuradova däl, ýöne Gülälek Gulmuradowa. içine bar, berekeler. Devam edýäs. Başlyny. Şat kurdu. Biz bastık. Yok, beni de astık. Sonra işte oradan. Kim birinci bastı? Ahmet bol. Türkmenistan halk artisti Gülşat Kurdu. Berekeler, Gülşat Kurdu, Türkmenistan'ın halk artisti. Berekeler. Evet, Melisa Tromlu mu? Ödedine bir näden diýen şey. Dowam edýär. Üçüncü setimiz galy. Gülälek Gulmuradowa, Gülşat Kurdu we üçüncü set kimkä? Başlyny. Kim salýar? Aha. Ayna Seyit Kuliýew. Ayna Seyit Kuliýewa, berekeler. Tuweleme. Seslerden näliň başlyny? Geminim ýerkin rahatym menin ömrümün manysi ýarym sensiz uran ýürek Soňky 3 sany ses. Bu ki tolgun ýa-ni sizden yeter. Kim salýar? Türkmenistan halk artisti para adam. Ana cevap mı? Yani yılgıram hop. Ahir doğru cevap verdin ha. Berekeler. Parahat aman deyip. Devam ediyaz. Diň salyat. Başlıyor. Mail Salbayev. Yo, dur. Nil Salbayev. Cevap allık. Hiç şey saylap bulunuk. Sebebi bir cemleyici. Hiç şey saylap bulunuk. Sebebi. Neylis ne dedin? Daha öyle mi? Nil Salbayev. Bir bağda aytmak isteyen. Hemen aytmak isteyen. Sebebi. Hatamız 6-6. Ha şey diyen. Hiç sümbürlemeler. En son ses. Kim bilse de cemleyici şert atmış bilye. Tayinma sonra. Diň salyat. Türkmenistan atkylan artist Nuri Recepov. El sarpın. Oynettim. Ne doğru? Yok. Yok. Indi hormatly adamlar, birgelik ýan açdyňyz, jenleýiş tapdyr. Egerde diň salyat,
jogap berýäňiz. Ne dogry bolsa, Gowunç kömet hyzmaty, ondan soň ýene goşma şertte geçme bolar. Bugün Gowunç kömege daýa geçerli. Bu Bir bir ýaňyşdyňyz da bir gede. Diň salýas, ýigitler başly. Basma kökmana dinlerli olsun. Hani? Ýigitler. Bol jogap. Bayramhan Saparov. Bayramhan Saparov. Anyk jogap. Bayramhan. Bayramhan meni unya gowaydymlar, ýok de, ýok o da. Ýok, Bayramhan däl, ýok, Bayramhan Saparov däl. Inni. O şert. Näme hyzmatyň ady? Gowunç kömege. Inni. Hisa gülejek gel. Diňe hereket bilen görkezek, ýa-ni geçişiňe ýalyk biljek bolun. Durdu bu ýollam. Bu ýolla durdy. Bu ýolla bolman ýene görkezen adam ýol, durdy. Aýdym şeýmedam, hemme düşünüplim kadiýat. Keserdiňläriň başlyny. Kara gözün, kara saçın, aşığı seni söyüp düştüm dillere. Senin bana yıkıtağım deyin. Berekella, gutlalyň. Goşmy diýär hatamyz, mehriban tomoşaçylar, hormatly mihmanlar, Atajan Köprak Elsatbek, Elsat Pırgalayyn diýär. Ýöne teräbi ýerine başlaýan. Täze zaya barmaly. Ýok, gollalyň ýigitlenmedi. Hormatly haşa diýär. Ýeňi stop bolmaz, başly. Ine goşmy diýär, mehriban tomoşaçylar, hormatly mihmanlar. Ine şunu ýar goşmy diýär nişanjyk, goşmy diýär Teýran ana şahit diýen nişanjyk. Şu nişan egerde ýeňinji bolan bolsa, Teýran şol şu taýda owadan ma gelişerdi Teýran. Ýöne aýplaşmalar, gynatmalar. Ýa ýürüti buram ýadygar bolup biziň adymyzdan hormat bilen haşa diýär. Hemde ýürüti Türkmenistanyň matumlaryna aky ýaşy romatyn merkez genişiň adyny hem gymmat bahaly sowgatdyr size gowşurýar. Mümkin bolsa bir jemleýici arzular hormatly başly. Birinçinden hemme täze bilen gutlaýan, olanlar sizem ýeňisiniz bilen gutlaýan dowam, lotun ýygy bolup. Gyzykly çekeleşikli boldy gepleşik. Hormatly arkadaşlarym täze bayram bilen tüýsürümden gutlaýan, alyp barýan işinde ulul üstünlikler berip jan saglyk arzu edýän. Köp sag bolun Teýran. Hormatly Atajan başly. Mehriban gahrman arkadaşymyzyň başy dik bolsun, bayramlaryňyz da mutlu bolsun. Köp sag bolun Atajan gollaly. Eletde şu ýerde Atajan äder hormat bilen indik bähsleşik mihmannam ýerlerine geçerler. Ýöne men bir rady bilýän. Atajan bilen Teýran diýilýär. Atajan size jan köýle geçecek däldi. Onu soň düşünýärsiňiz da. Dowam edýär inniki tahna çykjak mihmannamyny garşylaýar. Ine de görüşmek diýäli mehriban tomoşaçylar, mehriban iýleşler, tomoşaçylarymyz, mihmannamyz. Görüşmek diýäli inniki toporlar, däfleşik mihmannamyz hem sahnada tawarsyzlyk bilen haçan beýteşip başlarsak jemleýici tapyrda jemleýici şertimizde hökman ýeňici bolar diýip birek bilen töweleme oý taýynyň getdiler. Meşhur alparjymyz Muhammed Oraz Sahadov hemde meşhur aýdym şeýme Rüstem Halif şeýlede beýteşýärler, ýa-ni diýişmi diýär, şoňky beýteşige bede berýän toparlamyzyň biri. Türkmenistanyň atlan artisti Züleyha Qaqaýewa meşhur şahyr binanymyz Gülşen hanyma garşylaryň. Onu adaty bolşýalyk ýankylar wagtda söhbetdaşlyk süräjip. Nähili beýteşlenmez Söhbet Ahmet Atajan Teýran nähili geçdi pikirlerini gysgaça bir beýan etseňiz. Doğrudan hem oğlanlar, ýigitler çynynary bilen taýýarlandylar. Diýsen çekeleşikli boly. Ýöne şu birinji çykyş edenler bide gowuly gaýta. Köp zatlary gördük. Köp zat öwrendik. Öwrendik. Ýöne şertler başgaçydyr. Şeýlemi? Başga şowur zatlar bar öýdýän. Ne kan soň şinmi? Şowur zatlar bar öýdýän sizem. Şeýlemi? Anany hormat bilen haşa diýip mümkin bolsa mehriban kardeşlerimden
Täze gutdolary bilen başlaýyk, ondan soň bäsleşim dowam ederiz. Hormatly. Gurşun sizden başlaýyk, başlayın. Şeýle ajaýyp şertler, mümkinçilikler döredýän Gahryman Mehriban arkadaşymyza iň süýji arzularymyz, sözlerimiz bilen başlaýas elbetde. Bu leýen biziň ömrümiziň, durmuşymyzyň adatyna öwrüle, çünki bize şeýle owadan durmuşy baky eşretli döwrany, ajaýyp zamany bagyş eden Gahryman arkadaşymyzyň sunugat söýýän ýüreginden gelýän her bir ajaýyp setirler, owazlar, aydymlar, sazlar, şygyrlar biziň üçin baky ilham çeşmesine öwrülýär. Biz hut arkadaşymyzdan gaýdan Mehir akabasyndan şeýle owadan ilhamyndan ilhamlanyp täze dörejilik işlemide başlaýas. Şoň üçin hem goý 2020-nji ýyl her bir türkmen ojagyny sahawat nuruny açylsyn. Her bir öýde çağıjyklaryň bagtyar gülk sesleri, enelerimizin, mehriban enelerimizin hudy sesleri ýanglanyp dursun. Goý 2020-nji ýyl her bir türkmen ojagyny, bütün dünýäniň ähli maşgalasyny, sebäbi täze ýyl bayramçylyk, maşgala bayramçylyk, şu bäsleşler gepleşigine biziň ählimiz eýen bir maşgala dönüp gitdik. Goý şu bäsleşler gepleşigine şatlyk şowkun ýaly. Her bir ojagda diňe şatlyk şowkun höküm sürsin. Hemişe insanlaryň ýüzüne ýagty ýylgyryş nury ýaýylyp dursun. Zemine agdyberlik, asudalyk, jewislik çaýylyp dursun. Goý her ýylla, her bir maşgala, ähli maşgala agdalary jem bolup täze ýyl bayramyny bellemek miýetler etsin. Çok sağ olun. Arzularınız hasyl bolsun. Hormatly Züleyha başlasın. Doğrudan hem şu täze ýyl bayramçylygy diýende bir arzulan hasyl bolýan bayramçylygy. Şu ajaýyp bayramçylyk bilen bütün türkmen halkymyzy Mehriban Gahryman arkadaşymyzy tüýtürümizden gutlaýan, goý Mehriban arkadaşymyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, ýyl-ýurt bähbetli, watan ähmiýetli ähli tutýan işleri rowaj alsyn, belent başy aman bolsun, täze ýyllaňyzdan gutly bolsun. Çok sağ olun. Mehriban enany arzularınız hasyl bolsun. Indi ýigitlerimiň arzulary, halklary täze bayramçylykda jogaşyp dur. Üstemizden aşaýyr, hormatly başlayın. Sağ ol Gonçine şu pursatdan peýdalan Gahryman arkadaşymyzy hemde medeniýet sunugat işgärlerimizi türkmen halkymyzy täze bayram bilen tüýsürekden gutlaýan şular ýaly mümkinçilikler döredip beren Gahryman arkadaşymyza sag bolsun, başlyk bolsun, tutýan tutumly işleri täze ýyllarda da elmedama rowaj alsyn. Çok sağ olun. Arzularınız hasyl bolsun. Hani kardeş Muhammed Arat başlayın. Bugün täze bayramçylygy nira tersen şatlyk şowkun hemme adamlaryň ýüzlerinde şatlyk bir beýens alamatlar görünýär. Şu ilki bilen täze bayramçylygy bilen Gahryman arkadaşymyzy ähli türkmen halkymyzy tüýsürekden gutlaýas. Goý täze 2020-nji ýyl, 2019-njy ýyl ýaly her bir öýe arasgal döwlet şatlyk bagt getirsin. Hiç gaçan sallanşaklar, taçaklar boş bolmasyn, elmedama dolu bolsun. Näme şular ýaly gepleşikliň hem höwür köp bolsun. Garşydaşlarymyza da üstünlük arzu edýär. Tebede. Ine göçmeden hormatly Mehriban tomaşaçylar şol ýaly odan arzular bilen bäsleşmäge başlaýar. Ondan görelim, girişmeli ýaly şo bir şertler, şo bir düzgünler, şo bir kadylar. Birinji şertime şekil sowal, körpeçigelemede sorulamaz bar. Kim birinji bilse de şondan başlaýar, hormat bilen başla. Taýyn mafamad, gepleşimi restoran, Murat başla. Doğulan günüňde saňa sogat kim berýär? Ejegimi kaka? Aha, yekan tuğulama. Soğuk vertirsin. Kaka berýär. Kaka. Neden bile yama doğru cevap? Ay, yüzü bir kaka diyecek gal ol. Bol ya. Kaka soğuk berýärmisin? Jogap doğru mu kanı görelim. Hormat bilen başla. Doğulan günüňde saňa soğuk kim berýär? Ejegimi kaka? Hayır baba. Hayır. Hayır baba da berýär. Kendine gerektiren ki hormat bilen başla. Indi barmy? Doğulan günüňde saňa kim soğuk berýär? Ejeng soğuk berýärmi kaka? Ansyň nähir pikirdi? O da gar pamak diýär. Mene eje soğuk berýär qadiýan. Eje soğuk. Öz pikiriňe dämi? Şu soğuk taýdy otyr bolýan. Öz pikir. Öz pikir. Eje soğuk berýär. Jogap dogrymy ka? Doğulan günüňde saňa kim soğuk berýär? Ejeng soğuk berýärmi kaka? Enem. Kellem Kelem diýär janaby, eje soğuk berýär. Eneti. Ine gerekli geçti hormat bilen ýigitler başlyna dowam edýär. Kış pasyny agaçdan reňkine ýa bolýar. Aha. Ne diyeceğim biliyor musun? Muhammed Arat. Sağır diyecek bolýar. Ýaşylymyzmy ka? Ay böyle sağır diyecek hala korktur da dili. Ine näkem sağır diýäňmi? Ağır diyecek. Ananmy? Bolýar. Sağır diýip jogap berýär mihmannamy hormat bilen başlyna. Kış pasyny agaçdan reňkine ýa bolýar. Sarı.
Muhammedolar berekella özüňi tutmaýan näme diýdi? Bol ya. Dowam edýär, başlanam. Aýaz baba sowgatlar niýe saklaýar? Haltadamy ýa-da sanlykdamy? Sanlykda diýär. Ýöne sen gurulap durdan Rüstem ýa goşulmak. Ya Rüstem diýe Muhammed sen gurulaýar. Göday. Barmy bilemok. Şeýle. Sanlykda. Sanlykda. Sanlykda sowgat saklayan Aýaz baba. Hani göreliň hani? Aýaz baba sowgatlar niýe saklaýar? Haltadamy ýa-da sanlykdamy? Sanatlı. Berekella. Tuğulemy. Dowam edýär bilen ýigitler başla. Täzeli sen nähili renkde köýnegi giyme gowurýar. Täzeli nähili renkde Gök diýämi? köýnekleri giyme gowurýar. Gök diýämi sen? Godadyl. Ha. Gök diýär. Gök diýär. Oynýan çekim. Gök diýip, gök diýip renk saýlady. Başla jogap dogrymy ka? Gök. Täzeli sen nähili renkde köýnegi giyme gowurýar. Sahi. Ne var? Taýy. Taýy. Önemli bakmayın. Ini gerek ki, hormatly mehmanlar, başına enik sowarmak, men anlama jogap berýär. Aýaz baba sowatlary nirden alýar sen pikirinçe? Dukana gidip satyn alýarmy ýa-da özi ýasaýarmy? Ana, Soňgyda dukana gidip özi satyn alýarmy ýa özi ýasaýar aýaz baba? Satın alyandır. satyn alýar. Özi ýasama. Sen nähili pikir edýär? Öz pikirini nähili kiçika nähili pikir edýärdiň? Öz yasayandır diýip pikir etdim. Çıka ýöne bu wagt. Ýöne bular var. Bu taýýardat da, Oh. kän tuweleme daşda wörepdi. Satyn alýar. Olar Özi ýerde bolanda ýasa- taýynda adam diýem. Näme diýär? Öz yasaya diýär. Bolany satyn alýar diýelim. Özi satyn alýar dukandan niýere jogap dogrymy ka? Aýaz baba sowatlary nirden alýar sen pikirinçe? Dukana gidip satyn alýarmy ýa-da özi ýasaýarmy? Tukanadı var salim. Ýalňyşdyrjak bolma. Dukana gidip özi alýar eken. Dowam edýär. Inana ýene sizden hormatly başlyk. Täzeli bayramyna nirä gitmek gowurýan eneňlere mehmançylygamy ýa-da mamaňlara? Aha, beriň da jogap. Täzeliler nirä gitmek? Mamaňlara. Mamalarına gidýär. Bol ya. Mamalarına gidýärmisin jogap Uy, dogry. ýöne äleme de gitip bilerşi. Hiç Mamalar ärimde ýaşaýan. Çağa görýärmi? Täzeýle akşamda älemeden diýinjaliş merkezinde bayramçylyk dawralary urnalýar-da belki ol äleme de diýip biler sebäbi. Hälen görýäňde düýünden başga jogaplar berýär. Gidip çağajyp älemin älemden bilýärmi? Ýöne mene mamalarmy kadýar. Mene mamalardyr Ýöne öýtgen. şu jagada bolan enelerini gowurýan ýalapdy. Mamalarna diýip. Mamalarna diýär. Mamalarna diýip. Ana mamalarına gidýän eken jogap dogrymy ka? Täzeli bayramyna nirä gitmek gowurýan eneňlere mehmançylygamy ýa-da mamaňlara? Anne Muratcan. Enesini gowurýan ýaly. Enelerine gidýär eken. Ini gerekli hormatly mehmany ýitler başlanam. Tomarmada tomaşa edýär. Täzeli bayramçylyk gowurýanmy, doglan günüňi? Doglanyn nerler. Täzeli gowurýan doglan günüňi. Doglanyn gowuraýmada şu. Maha diýme lan. Doglan günüňi gowurýan, doglan günüňi gowurýan. Aýy, gowurýan. Ýöne ikisini hem diýämi ahmanlar. Şey diýärmi? İkisini hem diýip. Yok. Şey diýär. Täzeli diýärsiniz mi? Täzeli diýmeýän şu. Täzeli. İkisini hem diýer ýa doglanyn. Öz araby dawa. Täzeli. Bol. Bol. Bol ya. Bol. Täzeli jogap berdi Rüstem. Täzeli. Rüstem täzeli. Hani jogap dogrymy ka? Täzeli bayramçylyk gowurýanmy, doglan günüňi? Wah. Ay ýaly. İkiden hem gowurýan eken, saýlap durmaýan eken. Dowam edýär. Ýa-da başla. Kış pasyna agaçlaryň rengi nähili bolýar? Akmy, sarymy? Aha. Ak diýer. Ah diýermi? Ene Ýaşylam diýer şu. Yok, soňuna aýdylan sözü gutarysynda. Soňuna tar diýdim. Akmy tarymy diýen? Ýaşyl diýer. Tar diýmen, tar diýer. Soň söz barda tar. Ak diýmem mümkin. Näme de galady? Ak diýer. Akmy? Bolýa ak diýsin. Ak diýär, ha? Ak diýip jogap berdiň anlamaz başly. Jogap dogrymy ka? Kış pasyna agaçlaryň rengi nähili bolýar? Akmy, sarymy? Komar. Kretdejek abi. Goňur diýer. Agaçlaryň rengi goňra? He. Ha, bilýär, ne bilýär, ne bilip goýun.
Dowam edýär. Ini elektriden ýigitler başyny. Doğulan günüňde sana kim sogat berýär? Ejeňmi kakan? Doğulan günüňde Kakam diýär. kakam diýär. Kakam bolýar ha. Kakam. Böyle jogap berdi ýigitlerimiz kakam diýär. Hani jogap dogry mı? Kakam. Ejem diýer. Doğulan günüňde sana kim sogat berýär? Ejeňmi kakan? Ayılama. Ayazba, o sogat berýär ha. Doğulan gününde. Ananna. Ayazlar ýerge doglugyny barkaýdy. Evet. Yankı oğlan joy diyen telefon belgesi bağ diyen Telefon, sağırın ayıl doğulunun da getir soğuk diye. Janlaşýan bolmaly. Ananla devam edýär. Ýene bir sowarymyz bar. Dinanlar başyny. Şimdi täbil tempirinçe 30 deka barmy ýa-da barynjy ýan barmy? Täbil. Sağacan pikir üçin 30 deka barmy ýa barynjy ýan barmy? Akşamlyk. Ýok. 30 deka barmy barynjy ýan barmy diýär. 31 dekabr diýer. Jogapmy? Jogap 31 dekabr diýip berdiler. Orta kodum kiriktem diýe. Endi anam 31 diýip taýladyk. Jogap dogrymy ka? Şimdi täbil tempirinçe 30 dekabrmy ýa-da barynjy ýan barmy? Birinci yanar. Birinji ýanwar täbil. Şunuň bilen hormatly mehmanlar, nähirwan kardeşler, birinji şertimizi jemledik. Şekilli sowalatly şertimizde bolsa hasabyn näçe? 2 var. 2 barmy? 2 var. 2 bir hasap bilen ikinji şertimizi etýär. Beşinci ýaly ikinji şertde bäsleşýär. Sırly sowal şertimizde köp utuk ýigitlerimizde haýdyňyz nerkede geçýäňiz? Men geçäň. Ondan hem ikinji şertimiz sırly sowal şertimiz siziň bilen. Ine hormatly mehmanlar, nähirwan tomuşlar, görüşmek ýaly. Muhammed Oraz. Düşünürjek bolýar, bizden düşünjek bolýar. Düşünüriplermi ka? Düşünüripler. Ondan näder barlaýys. Taýynmasaňyz, wagtam gitdi, saadam gitdi. Ine de siziň birinji bilmeli sözüňiz. Darak. Bebek. Hat ýazmak. Okumak. Mektep. Ondan ýene Okuwçy. Gawunyň Gawun. Gawun çigidi. ýene Kap. Ho. Renk. Ho, ýöne. Näil renk? Hani? Atsaň renki. Ýaşyl. Ho. Haly ýazmak, oturmak. Ýene. İçmek. Yo. Haly Ýene. kalkmak. Yo. Haly kalkmak. Yo, ýazdym, oturdum. Haly ýazyp oturmak. Näme üstüne oturýan? Haly Haly, ýene, haly. Düşök. Ondan ýene. Keçe. Ho. Elem. Yo, ýöne agazyň nemesi? Howa. Gün, ay, Ba. agaç. Yo. Renk mi? Yo. Geç. Agazyň neme? Bolýar, geç. Üşemek, soğuk. Buz. Ho. Saat çalmak. Kim solar? Sağdan da. Ho. Ýokarda gün, ýylyk, hemem? Ay. Ho. Ine ýaýdy keldik. Indi beýik, ýaş. Bar, olanlar Depe. böyle daýryň. Yo. Depe, dağ, arça. Ondan arça, Arça. ondan ýene arça. Ba. Ho. Ha, berekeler. Berekeler. Söyleme bağ kıyınrak boluydu ana, gaýdybam geldik görün. Sana da bağ düşündürmek kıyın boldy. Benim yerine geçmek kıyın olmaz mı kaydı? Bolma oturun, Muhammed Ali yerine geçirler. Yine başımın yani Gülüha Kakayva düşündürecek diye, benim bolluğumu düşünecek diye. Düşünüyorsanız da? Evet, onu tayin sağa gitti. Şu tez ağlamak bolanıp, Yöremek. Yüzmek. Yıldız. Ayna. Pencere. Kış tepti. Kitap okumak. Kitap. Gözlemek. Buğdaylı meydan. Yüzmek. Suda yüzmek.
Başka da Gemi, yüzme. Gemi, niye Gemi. Nirde gemi. Abaza. Seyretmek, seyran etmek, gedelen. Suda yüzme. Balık. Balık niye deyip biliyor? Dinlemedim aytılıyor. Balık niye de deyip biliyor? Abaza, niri. Abaza. Niri. Tolkun kenar. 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 Abadan kenar. Akyan. Yap. Geçmeyle karıştım bile. İni kaçacağız. Derya çeşme. Yok. Ayt Abaza'dan emma Abaza'dan. Deniz. Ha boldu. Yazma. Kalem. Ana. Nemi? Nem çay. Ha. Kofe, çaynek, çay. Çaynek. Aydan mı oldu bir yerde? Yok söyle. Uçmak, uçar. Uçup gitmek. Uçur. Dik uçur. Uçar. Ne geliyor sor? Ne geliyor? Ne ki uçur? Dik uçar. Yatmak. Yastık. Boldu. Boldu gerekirler. Yine Mehriban Tomrasur formatı mihmanlar. İkinci şertimiz, sarı soğan şertimiz cemlerini. Onu da iki toğuy kim aliyaka? Kuşun yana bildiğiniz kim aliyaka? Yine bir dalayeli. Bir dalayeli mi? Ha o. Yine dini zatlı bunlara geçireydi. Sebebi hatamız 4 bir hatap bilen 3. şerte geçeceğiz. Yine gördüm. 3. şerte geçmeden odol bilýäňiz tomuşa diýen iyileştirmez. Onu ýaşy mahabatlanırdyk. Ýürütü mahabatda da mehriban ýaşy bilýänsiňiz sizden gelen sowallary oturan mihmanlara bererdiýipdik. Egerde mihmanlar sizin urudan sowalyňyzy bilmese, Türkmenistanyň maglumatyna ýaşy guramasyň merkezi geňeş tarapyndan ýürütü sowgadymyz we gymmat baha sowgat. Ýöne gelin sizden urudan sowallary geçeýiň şu ýerde 3. şertime geçmeden odol. Ýürütü Marul aýatynyň Yaşayıcısı Bakar Amanova. Sovar uğradıptı o sovarım. Ana şu an dikene aydım şeyimiz. Laşın Huday Guluy var. Bizim aramada otur. Bizim mikrofonlar mümkün olsa Laşın mikrofon atmanı taş ediyor. Laşın bugünkü beyatlaşımızda hoş gördük. Beyatlaşmaya tayin mi sana? Evet. Tayin olsanız yürütü. Marul ayetinin yaşayıcısı Bakar Amanova urdan sovalı şeylerek. Haş ediyor formatı mihmanlar hiç kim aytmalyal. Cevap bilseniz sebebi yürütü okudumuz var. Cevap bilmeseniz soğut, soğal uradan iyileşimize gidiyor. Onunla tayinmasanız. Nota düşüğü neçe çıdıktan ibaret. Lazım sorağımız var mı? Nota düşüğü neçe çıdıktan ibaret. Bilseniz, yürütü soğut siz için. Format türün. Aydımçı ile onu bilyen olsanız gerek. Mümkünse. Sana oturdum o diyene. Do, re, mi? 5. 5 deyip cevap veriyorsunuz mu? Bir de mi sonra size 5 koyar. Doğru. 5 çıdıktan ibaret. Kutlarım. Yürüytü, Türkmenistanyň maglumatyna ýaşy romatynyň sowgadyny nasip bolan iňizde meşhur şahyr ýigitimiz Kerim Haliýew meni bähsleşek diýip hormat bilen Kerime mikrofon geçmege haýyş edýär. Ini tüde şeyler sowal. Kerim, ýene bir ýola bähsleşimizde hoş gördük. Ahar welaýatyndan ýaşaýjymyz Bayry we Enegölüň sowaly şeýlere Türkmen gelin gyýlarynyň Söýgüli saz gurary gopy nämeden ýasalýar? Bä görýäs bolan kelip kirlenýän onu sowgat ýürütü ahir welaýatyndan gelen sowalymyz iýleşimiz Enegölüň geçip öýdýär. Sowgat soragdydan öwren. Şeýdämi? Onu jogabym polotdan ýasalýar. Polotdan ýasalýar. Sowgat hormatly teletormaşyjymyz ahir welaýatyny ýaşaýan Enegöl Bayri var yolunu. Şerde bizim kardeşimiz de matnaşya. Dünya kadar teşmirada bile aramada bizim kardeşimiz hani tayin olsun. Libap kulaytından aman atayip uğradan sovari. Akmaya gerek diyen Türkmen halk aydımın sözleri hayti destanın. Yürütüsüyle kıyınırak sovarlar tayin edip mukaktiyat. Kıyın verdin oydu. Yürütü oydu. Aydım şol itafanım. Rüstem milyar ödeyem. Ya yerine etriyem kaydı aydımın yerini. Hani akmay diyen Türkmen halk aydımının sözleri hayti destanın. Bir oriyat kaçanna bizim mihmanamız bilmese teränäm üçin bir de terejä muşdoklamada sowgatlar diýen köp gidiýär. Jogap barmy dünýäde? Şahsenem garip. Berekella, dogry. Şahsenem garip destanyn.
Inni sowaly kime geçirýär? Bayramxan. Balkan welaýatymyzdan Maral Berdiýew bilen bäsleşýän Bayramxan hep meşhur kino rejissor Altı Garlyýewiň Aýgytly Ädim kino filmine Artyň aýdymyny bu filmde kim yerine getirdi? Artyň aýdymy. Artyň aýdymy. Aýgytly Ädim kino filmine şonu yerine getiren aýdymçyň ady. Aydoğdu Gurbanow, yanlışmasam. Yanlışdan näme? Yanlışsam gider de näme çok. Yanlışdan Maralı gider de. Berekela, jogap dogry. Aydoğdu Gurbanow. Şerde yeni bir yola kelimete geçirmek ihtiyat mümkün olmadı. Kelim taýymy yeni bir tiýine çykdy, mümkinçilikleri diýär. Ahar welaýatynyň Bahargul Durdiýewa bu sowal uradan meşhur Şükür Bagşy powestini ýazan ýazyjy kim? Meşhur Nurmurat Sarxanov bol. Berekella, Nurmurat Sarxanov. Berekella, köpden bolan ýerde ýürütip Türkmenistanyň matnadyna ýaşy hurmatynyň merkezi gençliň adyna sowgatlary bilen iýleşdirmede geçirýär hemde ýatyn çykyrmalyň bäsleşigini dowam edýär. Üçüncü şertimiz din sal şertimiz. Beşinci ýaly meşhur aýdymçylamadan aýdymlar ýaglanlar ýaz. Din sal şertimiz siziň bilen başlaýar. Berekella, onu hormat bilen mehriban kardeşler. Sizi tayin bolsaňyz menem şu ýerde. Ýadyňyzda bolsa düýmejek basmalar. İşleýärmi-ka? Başlaýasmy? Başlaýasmy? Berekella. Her bilen jogabyňyzda bir utup berýäs. Din salýas, başny. Aha. Türkmenistanyň Halk artisti. Halk artisti Suğany Merdorat berdi. Akson Abdiýen aýdymy. Elçapan uzapla. Jogap dogry. Jogap dogry. Dowam edýär. Hormatly mehmanlar, ýene olarak din salýas, başny. Aha. Rüşürmatdyňy tuwalamy bildiňiz öýdýän. Adyny. Üstänsiz. Adyny bilemdi. Meniň adyny bilemok ýöne. Yok. Jogap. Geçen. Jogap ýok. Dowam edýär. Ýene din salýas, bir sesli bellik, ýene iki saly, başny. Sabır kararım açtı. Ya, aşır Mevlam verdi. Neme? Lazım dağılıyor. Berekella, aşır Mevlam berdi. Jogap dogry. Şöyleme. Aşır Mevlam berdi. Üçüncüyü de Türkmenistanyň halk artisti Suğany Merdorat berdi we üçüncü ses kimkä? Üçüncüyü aýsak bolýarmy? Bowa, bilýärmi? Lazım dağılıyor. Sesi bar öýden. Tuweleme, ýok diýär. Ýok diýär. Ýok diýär. Ýok diýen üçin ýok diýär. Ýok, ýok, oýlaşmy da ýok. Näme? Ýönaşmy. Aýtsaň bolýarmy ýene? Jogapam. Läli Begnazarova. Anyk jogapmy? Owan jogap. Utuňlar ýalnız. Läli Begnazarova. Läli Begnazarova Türkmenistanyň halk artisti. Jogap dogry. Jogaplar näçe? Din salýas? Baharda begüller gunsa gün açtı. Kırarı güller tüyün Din salýas, taýynmasaňyz inni küçten ses kimlerkä? Başny. Türkmenistan atladan artist Türkeşmet Nazarov. Jogap dogry. Berekella. Dowam edýärmi? Jogap barmy? Bolýar. Dowam edýär, başny. Yetiş dadıma. Atacan berdi Türkmenistan halk artisti. Berekella, jogap dogry. Türkmenistanyň halk artisti Atajan berdi. Türkmeşmet Nazarov, Atajan berdi. Üçüncü ses kimkä? Hormat bilen din salýas. Ona galiba bolsaňyz Owans hökümet hyzmaty geçýärmi? Geçäýin. 2000
19-njy ýylyň Tarlyk ýyl Adat dönmedi. Adat dönmedi. Jogap dogry. Berekellah. Men onu bildim, men başgaýdym çıtırayt. Yok, o ses estirip bu sonra vaka ikinci öz avazını koyuyordu garly. Ana doğru cevap berişdeliň başlyny. Gel yetiş adıma, yetiş adıma. Indi dowam edýär. Ýene de 3 tane setimiz. Diň salya saýny bolsaňyz. Aman gelip Türkmen Devlet Medeniyet Enstitüsü'nün talebi. Tarih bilen duşumy tanamasaň bolmady ýa-ni. To'g'rimi? Aman gelip. Ustad el sarpylan ýerde ýa jogap dogry da. Berekellah, jogap dogry. To'g'rimi ýigitler? Ýene de 2 tane set sally, dowam edeliň başlyny. Kim? Muhammed Bäşir. Bäşir'in sesi var. Muhammed Bäşir. Muhammed Bäşir'in mami? Yok, var da, yan kıyırdı, var mı? Var sesi. Var dedi, doğru, berekellah. Devam ediyaz, mümkün olsa. Yine de barıca setimiz kanlı. Hormat bilen, başlı. Türkmenistan arkadan artisti Kıvanç Yazmamedov. Berekellah, Kıvanç Yazmamedov. Tuğlemi. Aslında da gitmişim önksanlarına tomaş eden olsun, mehraba iyileşler. 3. şertte Dine Rüstem Halif alıp çıkyadı, Muhammed Oradi. Sebebi tuğur her gelip oturuyadı, zaten Rüstem bilyadi. Berekellah, hemmesini diyen yargılayın. Gelin onunla cevap dinleyelim, hormat bilen başını. Tuğlem üçtem hem bir ses hem bir yerde o da söýdän ha tuğlemi. Köp sağ bolun ýigitler mehriban anlanmaly. Ine görüşmek ýaly mehriban tomaşaçylar hasaby men pikirçe aýtmasaňam görünüp durum kadiýan sebebi jemleýiji şerte geçme hukukadan bilen meşhur aýdym şeýmiz hem de alyp barjymyz. Hormat bilen gollaýyn. Mehriban ileşler edi tomaşaçylar görüşmek ýaly biziň mehriban din anlamaz meşhur şahyrymyz meşhur aýdym şeýmiz. Bir adım alanyny ay ýigitler özara bähleşip bersinler. Biz gowy seredeli synary jan köýerlik edeli liderlerdenim. Oturan saň bolurlar. Beýle de ýene. Ine görüşmek aslında beýle de. Ýene görüşmek ýaly bähleşip tomaşa edýär. Züleyha Kakaýewaň adyny şu kutucuga salýar. O kutuda görüşmek ýaly Gülşen Hanowaň ady size berýär kutucuklary. Otda hürüte hem de Türkmenistan matematyny aky ýaşy urmatyn merkezi geniş adyny sowgatlarym gowşurulýar gymmat bahar sowgatlar hem de biziň siziň eletde gymmat bahary arzularyňyz gerek. Mümkin bolsa başlyny. Şula jaýyp fursatdan peýdalanyp ýene de şu günkü bähleşler gepleşiginiň ähli gurnoýjylaryna köp sag bolsun aýdýar sebebi Gahryman arkadamyň saýasyny madden jamlaryň dünýäde günmegünden gowlanýan türkmen milli telewizionyasynda şeýle ajaýyp gepleşikler ýygyderli döreýär. Buny hemmemiz özümiz içinde bolup janly şaýady bolup ýörd. Bähleşik bolýar. Biri ýeňilýär. Ýöne ýeňiliş biz utuluş diýip hasap edemiz. Bul nesip bolsa bähleşik dowam eder, biz özümiz synar, taplar, biz integem şu ýeketekden topar bolup şunça ýol geçenmidi buýsanýar. Mundan eýlägem bähleşlere üstünlikler arzu edýär. Hemişe esasat toýda bayramda diýdarlaşmak meýser etsin. Gahryman arkadamyzy, bütün türkmen halkymyzy täze ýyl bayramçylygy bilen gyzgyn gutlaýan goý hemişe yurdumuzda asuda asmanyň astynda parahat zeminiň üstünde toýly bayramly günler dowam bolsun. Gel täze ýyl paýlap mehir demeňi arkadagy şowluk adam bolup gel. Eneni, zenany, goja zemini tarif edýän süýji aýdym alyp gel. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Utulan görüşden doymaz diye. Ýöne bir adajyk gynannym. Yeňilenimiz demi? Gynannym. Ýöne gynansagam hökman
yarışda biri ýeňji bolmaly. Oglanlar hakykatdan hem gowy taýarlandypdyrlar. Şeýle bir gatymyna diýip ýeňiş gadanyňyz gutlaýat oglanlar. Ýöne beýlek bizden öňdäki topar bara. Olar zordan ýeňdiler. Olan hatap däl. Bir de Atajan ağa jan koýarly etdik bolyn ýeňmeliler. Ýöne ýeňmediler. Biz ýöne muна diýip ýeňildik. Şoň üçin hem elmedama ýeňişli bayraklar hemmämizden netip etsin. Şu pursatdan peýdalanyp, şu ajaýyp bayramçylyk bilen bütün türkmen halkymyzy, mehriban gahrman arkadamyzy, kärdeşlemmizi tüýsüremden gutlaýan goý elmedama watanmyzda toý bolsun, toýuň bedegen biz bolaly. Köp sağ olun. Onu hormatly adamlar, mehriban tomaşaçylar, görüşmek ýaly jemleýiji tapgyrmyzda jemleýiji şert gelip ýetdi. Elimde jemleýiji şert. Nähili şertkä? Elimde ýürütü, görüşmek ýaly Muhammed Oraz, Fehedow. Şaşyk goýmak isleýän Rüstem Haliýew, Söhbet Kasimow. Bu näme ka diýenler bar bolsa, şu ýerde durmaly. Aslynda ýürütde gözüň alyna kim ýeňiş bolsa, nişan alamyzda. Size de deňişdirip görjek, ýöne deňişdirip görkezýändir men aýdym. Bolýar. Ine Söhbet Kasimow. Indi goýaş ataýdyşan. Goýup bolmaýança. Hem de Ahmet Atajanow. Dogrymy harpları? Ýürüt ödüňizi goýar. Kim ýeňiş bolsa, şol nişanjyklarma sowadymyz ýürüt siz üçin. Indi jemleýiji şert nähili? Jemleýiji şert adam jemleýiji şert. O da diňe siziň özüňize bagly. Medeniýede soňda degişli sözleri aýtmaly. Indi nähili görünüşde oýnaýas? Birinji elbetde iň köp utgalan san haraplarymyzda siz alanyp, ýa-ni bäsleşiňizde şoň esasynda da başlaýar. Meselem aýdaly. Medeniýet tans we şoň meňişler. Soňky harpyny haýsy harp bolsa, şol sözde başı şondan başlar. Başım şondan başlamar. Ýöne göni. Meselem siz medeniýet diýdiňizmi? Siz tans diýen, şatapat haýsy diýen 5, 4, 3 özüm sanap durýandyr. Hiççilik. Jemek 3 gedek ýalňyşma mümkinçiligimiz bar. 3 gedek ýalňyşan toparam utulýan. Adam aty hazap däl. Diňe medeniýetde soňda değişdi. Gönülmen sözleri bolmaly. Sözleri bolmaly. Gönülmen. At däl adam. Atda ýönem. Gaýtylanmalylar. Gaýtylanmaly däldir. Onda näme? Ýürütemme mehmannamyzam, tomaşaçylama tomaşa edýänleriniz bar bolsa tomaşa edýär. 5 saat gepleşimiň ikinji mewsüminiň ýeňejisi kim bolarka? Onu bilmek isleýänleriniz bar bolsa, salamdan bilersiňiz. Jemleýiji şertime siziň bilen başlaýas. Onu hemmämi taýynmasak, hiç mysa aýdanyk, hiç gurlanyk. Ýigitler iki topara üstüne ardy bolýar. Rüstem Haliýew hem de Muhammed Oraz. Seher başlaýar, söhbet rahmet dowam edýär. Başla. Duta. Radio. Radio. O. Owa. Z. Zekin. Na. Nagara. Nagara. A. Arfa. Arfa. A. Aydym. Aydym mı? Mukam. Mukam mı? Yeni mi? Medeniyet. Medeniyet t. Tar. Tar. R harptın. Real. Real. L harptın. 5, 4, 3, 2, 1. Oturdu. Inni hatamız 1-0. Jemi 3 gedek ýalňyşma mümkinçiligimiz bar. Inni ýigitler size galyp, size bilen başlaýar. Hormat bilen başlayın. Dura bir Cemil Ahmet. Neme medeniyeti de geçişler de orada. Medeniyet moda değişti. Sergi. Sergi. İ. 5, 4, 3, 2. Yok. Bir hatamız, hormatly mehmanlar, bir. Inni bizden başlaýar. Taýynmy? Taýynmy başlap bilersiň. Näme söýdüň? Şäherli ödürüp gelýär. Dep. Dep. Perde. Perde. E. 5, 4, 3. 2, 1. Yok, tordy. Gynansak da hatamız 2-1. 2-1. Size galyp, sizin başlayan ýigitler gynanşmaly planýar. Hasan? Yok, bular galyp bilmedi. Şurada başlaýar. Haýsy ýerde galyp şondan başlaýar. Eden näme ara medeniyet? Yok, indi hokmana, indi täze başlaýar. Meýlem juwadyn pikirlerine.
Kaynmadan pikirlenýän öz başlyk. Hormatly ýerleşik görüşmek ýaly. Tartgyny pursatlar, tolgunyjy pursatlar. Ha, inni. Haçan başlamadan, kaynmadan gaýdy bermeli. Yaz deme. Sunqot. Sunqot. Trombon. Trombon. N. Nota. Nota. A. Akordeon. Akordeon. N. Nadan. Yaş. Nagara. Ýygyň. Yaş. N. 3 2 1 Naqqas. 3 bir hasap bilen gadyny mehmanlar. Mehriban tomoşaçylar. Hormatly mehriban tomoşaçylar görüşmek ýaly. Ilki bilen şu ýetişikde diýen bir üstünlikleri bilen enşeme bähpeşleri yeňip jenneýi tapgaryň jemneýi şertine gatnaşyp elbetde diýen ýygyny bilen ustatyk bilen şeýle ýetmeli. Olayly hormatly Muhammed Rasul Haýda kende üstün faaliýetiň hormatly togotlary mehmanlar başlyny. Ýetler ýöte lekin öz adamlaryň hatyr sıran adyny hemde Matuna Tanaky ýaşy Ramazan Merkez Geňeşme adynyň diýen sowgatlarymyz siz üçin. Inem ýetler iň esasy sowgatymyz nişanlar bolşalyňmy? Sowgatymyz elbetde ýeni bir ýola üstünde hem azalman tüýsür gardy edýär. Elbetde şu pursatlarda bilen Ataşyn toparlanmadyň dostlarymyň kärdeşlerimiň täzir arzuwlaryny bilýän size başlaýan hormatly başlyny. Tadakly çekeleşikli, gepleşik boldy. Ne esasy jemneýi taparyna gatnaşyp täze el bayramyna uluşa şowgun bilen bellek geçdik. Ne bäsleşlerimizi ýeňjilemizde de ul üstünlük. Indiki bäsleşiklerde de arzuw etýän elmydama ýollar açyk bolsun, elmydama ýeňip geçdiler. Bire nesip etsin diýip. Dedi. Şular ýaly uly mümkinçilikler döretip beren gahrman arkadamyzyň tutýan tutumly işleri täze ýyllamada da elmydama rowaj alsyn, gahrman arkadamyň jany sag bolsun, başlyk bolsun, täze ýyllarym düşümli bolsun. Berekler, çok sağlıklı. Muhammed Aral, başlyny. Diýsen bir çekeleşikli bäsleşik boldy. Ýyleşmedem görendirler. Ene bäsleşler gepleşmeden ahyrynda sendi gatnaşyp ýeňji bolan biziň ýeňjilenmez biziň sahnamyzda dur. Adanan üstünüňiz bilen tüýsürekden gutlaýar, sowgatlaňyz da mutlu bolsun, nesip etsin. Elmydama durmuşyňyzda ýeňişli orunlar, ýeňişli mendiller kän bolsun. Şu pursatda bolsa ýene bir ýola täze bayramçylygy bilen siziň her biriňizi Gahrman arkadağımızda tüýsüregimizden gutlaýas, goý täze gel her bir ojaga agdy birlik bagyt arskal döwlet getirsin. Arkadagly ýurdumyzda güneşli diýarymyzda elmydama toýlaşsyn, şol toýlarda bayramlarda bolsa şahyrlymyzyň ajaýyp goşgulary bagşlanmadyň joşgyny aýdymlary elmydama sazynylamyň odan sazlar ýaňlanyp dursun. Ine de hormatly mehmanlar, mehriban tomoşaçylar, bäsleşat gepleşimiň ikinji mewsumynyň ýeňizleriniň arzuwlary, hormatly garşylaryň ýene bir ýola. Ahmet Atazanyň ýoly katymy. Benim şu pursatdan peýdalanyp ähli türkmen halkymyzy, mehriban gahrman arkadamyzy 2020-nji ýyl täze ýyl bayramy bilen tüýsüremden gutlaýan. Söhbet bayrama mutlu bolsun. Sag ol. Hemen şundanam ähli şu bäsleşler gepleşiň ähli sananyna gatnaşan aýdymçylar da sadanlar şahyrlanmada. Bundan bir yana da ul üstünlükler arzuw edýän şeýle gepleşikleriň iýdi gurub bolsun, şeýle gepleşikler, şeýle bayraklara eýe bolmak hemme bir aýdymçy umuman alamyzda medeni sungat işgärlerine bir öňe gidişlikler, ýar bolsun, öňe gidişliklere bir iter bolýada. Bundan bir yana da giýjämiz günniýe edip ata watanmady, mehriban gahrman arkadagymyzy, gözel gyýlanmady, gözel tebigatymyzy wasp edip täze eserler bilen halkymyzyň öňüne çykyş edersip inandyrýan. Şeýle ajaýyp mümkinçilikler döretip beren hormatly arkadamynyň jany sag bolsun, başı dik bolsun, il ýurt bähwetli alyp barýan işlerine de elmydama rowaşlar arzuw edýän täze ýylymyz gutly bolsun. O benim şu pursatda şu bäsleşler gepleşigine başdan ayak ähli gatnaşan bäsleşleri kärdeşlerimizi şu üçin ýagdykly bäsleşler gatnaşyp çekeleşikli sunga işgärlerine tüýsüremden sag bolsun aýdýan. Elbetde gahrman arkadamynyň saýasynda
biz ähli medeni sunuga diýişleriniň bir her bir döwreden eseri ýa bir her bir döwreden öz bir döwredijligini halk köpçüligine ýetirmekde ul mümkinçilikler bar. Şolardan biz peýdalanýas, her adamda duýýas Gahryman Arkadamyň bize döwredip beren mümkinçiliklerini. Şu pursatda Ahmet ýeňiji bolduk gutlayan, size oglanlar gutlayan esasy gatnaşmak ýeňmekler hawa. Ýeňiz bolan adam şeýdi. Son kitaplarda ýetdiňiz size gutlayan, hemmeňiň täze bayramyndan tüýsürümden gutlayan Gahryman Arkadamyň jany sag bolsun, elmidama ýurt pähfetli alyp beren tutumly işler rowaj alsyn. Täze ýylyň gutly bolsun, hemmeňiň täze ýylyňyzda uly üstünlikler, rowaşlyklar arzu edýär. Hormatly adamlar, mehriban tomoşaçylar, ýyleşler, şunuň bilen elbetde täzeýiň diýdiň bir şadlyk şoğun bilen ýurdumyzy beýan günlerini Türkmen wagtyla elmen siziň tomoşa eden bäsleşat gepleşimiziň ikinji möhüminiň jemleýiji tapqyra bilen şunky gepleşimiziň ikinji möhümini jemleýär. Bizim elbetde ýeni bir ýola bizi eşiretip durmuşda ýaşadýan, şol ýary dünýä ünlüne laýyk gelen sahnallarda çykyş etmäge ähli şertleri we mümkinçilikleri döredýän, şol ýary medeniýetde deň alyp dosýalary bilen, kärdeşleri bilen diýdiň bir gülkül pursatlar bar, ýa-da çykmajak pursatlary bize bagyş edýän. Şu ähli beýik işin sakatyna duran hormatly prezidentimiz şäksiz sag bolsun aýdýar. Gahryman Arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, alyp barýan beýik tutumly işlerini diňe üstünlükden hemra bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Täze 2020-nji ýylyňyz gutly bolsun. Goý täzeýliňiz saglykly, rızkol döwletli, aýly dörejiňizde täze üstünlükden hemra bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Ýene günlerde, toýly günlerde Arkadamyň saýetinde Türkmen wagtyla elminde bäsleşat gepleşimiziň nowatda sanlaryny görşänçak hoş wagtyňyz. Täze ýylyňyz gutly bolsun.